Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragadak studiýada siz bilen men Ýogşan Anurwan. Bugün 2016-njy ýylyň 23-nji mart hepdeniň çarşembe güni. Habarlar günlük programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Belgiýede urulan terror hüjümlerine ýok bolan 34 pidanyň hormatyna eglan edilen ýa-da guman edilen terrorçylaryň gözlegi barada soňky maglumatlary berer. It was an act of war carried out by radical Islamic terrorists, ISIS. Batky welaýatyny Demirgal Awganystanyň Türkmen tergetine goly ýerlerini terror strategik nokatlaryň jeňçileriň eline geçenini gaýdyrýar. Mar welaýatyny gök bazary ýykalýar. Yurt içinden dukan eýlerine ne kompensasiýa, ne başga iş ýerleri ködürlenýär diýen habar gelýär. Bu arada hem maglumatlarymyzy dinlerdiňiz. Türkmen prezidenti yurtda eýem ardyly haryda urulan temmäki önümlerini döwlet monopoliýasyny ýerdiýän karara gol çekdi. Bu kararyň mümkin bolan täsirleri barada yerli ýazgy bilen söhbetdeşligimizi dinlerdiňiz. Kabul edilen kararlar yurtta iş uğurları, suhi dukhaneyelerine urulayan ulurlar. Şeýle de bugünkü programmamyzda Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşlik üçin özüne basış görkezýändigini aýdýan raýat bilen söhbetdeşligimizi dinlerdiňiz. Çıkışım Azatlyk Radiosu'nda goýulan soň arşym 3-4 sany ýaşulyny alyp geldi öýümizde o bar. Programmamyzyň esasy bölegine geçmeden öň günüň möhüm habarlaryny dinlemäge çagyrýar. Belgiýe Brüssel adından 34 adam öldüren 200'den gowrak adam yaralan partlamalardan soň 3 günlük ýas eglan etdi. 20-nji martda Zaventem aeroportunda bolan goşa partlamanyň we metro stansiýasynda bolan partlamanyň Islam döwlet toparynyň ekstremistler tarapyndan amala aşyrylanyny gaýdyldy. Belgiýanyň metbuaty 23-nji martda aeroportda ýollaryny partladanlaryň dogondar Halit we Brahim Bakray bolanyny habar berdi. Habarda aýdylmagyna görä bu iki dogon polisiýa tarapyndan bilinýän eken. Olar bilen aeroportda suwratlarynyň 3-nji adam henidem gözlenýär. Bir habarda onuň bir ýamdan bäri gözlenýän Najim Lakraud gaýdylýar. Dogondlaryň biri Brüsseliň Tokay etrawyna geçen hepde bolan atşykda polisiýanyň bir ýaragly adam öldüren ýerini kireyne jaýryny galyp adulanypdyr. Ortiýet Jenewada Siriýa parahatçylyk gepleşiklerine gatnaşan taraplaryň ählisini sabar kanagatly bolmaga çagyryp bu hili gepleşikleriň hem bir uzakka kıyın bolýanlygyny aýtdy. Hiç kim bu gepleşiklerin aňsat boljagyna garaşmaýardy. Onsoň bir ýerde eýamdan sabyryny ýitirmek dogry bolmaz diýip Kremliň sözçüsi Dmitri Peskov 23-nji martda aýtdy. Bir ýerde ähli taraplaryň ören sabırlyk görkezmek diýer urdyp bol sözüniň üstüne ýetirdi. Ol bu sözler jurnalistleriň soraglaryna jogap bereni aýtdy. Olar ondan Moskwa, Damask delegasiýasyny parahatçylyk gepleşiklerini Siriýadaky syýasy geçiş barada anyk gurrunga goşulmagy iterip bilermi diýip soradylar. Germaniýanyň daşary işler ministri Frank-Walter Steinmeier hem 23-nji martda indi parahatçylyk gepleşiklerini wagt ýitirmeli däerligini aýtdy. Ortiýetiň polisiýasy Daşkent tarapyndan ekstremist diýip guman edilen özbek raýatyny tutsak etdi. Sankt-Peterburg şäheriniň polisiýasy 23-nji martda 40 ýaşyndaky özbekistanlyny özbek häkimetleriniň talaby esasynda saklandygyny aýtdy. Ol adam 21-nji martda Sankt-Peterburgyň etegindäki Samarkandly 33 ýaşyndaky özbek tutsak edilenden 2 gün soň tutulypdyr. Rus resmiýetleriniň aýtmaklaryna görä özbek resmiýetleri bu iki adamy dini ekstremist, separatist we fundamentalist topara ilteşikli hasaplaýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly dinleýijiler, siz günüň möhüm habarlaryny dinleýärdiňiz. Qırgız oppoziýasiýasy Oş şäherine başky plana görä 24-nji martda geçirmekçi bolan hökümete garşy protestini goýbolsun etdi. Aktivistler 23-nji martda Azatlyk Radiosyna bu karara Qırgız özbek terhetiniň boyundaky dartgynlyklaryň ýokarlanmagy sebäpli gelinenligini aýtdylar. Häkimetler Oşy 22-nji martda düzgün tertibi berja etmek üçin 3000 polisiýa ofisiýerini 2000 bolsa meýletinçi polisiýa işgärlerini ýerleşdirenligini aýdýar. Kırgızstanyň öňkü prezidenti Askar Akaýewiň giýewsi Dubaýda Birleşen Arab Emirliklerine Bişkegiň talaby esasynda tutsak edildi. Kırgızstanyň içeri işler ministrliginiň sözçüsi 23-nji martda Azatlyk Radiosyna Häzir Adyl Toýkanbaýewiň Kırgızstana deportasiýa edilmek barada pikir edilýänligini aýtdy.
50 yaşındaky Toyxonbayew Gazagystanyň raýaty bolup Akaýewiň gyzy Bermet Akaýewanyň adamsydyr. Ol Kyrgyzstan tarapyndan hamara salgytdan gaçanlygy we maliýe garplyklary üçin gözlenýär. Toyxonbayew 2013-nji ýylda Gazagystan häkimetleri tarapyndan Interpoluň talap esasynda hem tutsak edildi. Emma şonu Gazagystan öz raýatlaryny daşary ýurda ekstradisiýa etmeýändigini aýdyp ony Bişkek'e bermedi. Günorturs ýetdäki suud Ukraina harby piloty Nadia Savchenkany bildirilýän aýplamalaryň ählisinde günäli tapdy we 22 ýyl türme tutsaklygyny hökm etdi. Şeýle-de ol 30.000 rubl jerime tölemeli edildi. Orset'in Donetsk şäher suudynyň sudyasy Leonid Stepanenko Savchenkanyň 2014-nji ýylyň 30-njy ýunundan bäri türmede oturan wagtynyň hem tutsaklyk möhletini giyirýändigini aýtdy. Hormatly dinleýijiler, siz günüň möhüm habarlaryny dinlediňiz. Olar bilen sizi ýogşanyny gurban tanıştyrdy. Biz gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, habarlar günnelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Belgiýede terror hüjümlerine pida bolanlaryň hormatyny ýas eglan edildi. Şonuň bilen bir wagtda bu gal hüjümi amala aşyranlaryň gözlegi dowam etdirilýär. Bu arada soňky maglumatlar Germaniýada habarçymyz Aral Pergüşden alary. Brüsselde adamdan 34 adamın ölümüne ve 200'den adak adamın yaralanmağına getiren 3 bombadan sonra Belgiya 3 günlük yasa başladı. 22 Mart'ta Zaventem airportunda bolan goşa partlamaların ve metro istansiyasında bolan yeni bir partlamanın jogapkärçiligini İslam Döwleti asli ekstremistik topar öz üstüne aldı. 23 Mart'ta Belgiýanyň habar beriş serişlerine bildirilmegine göre airporta hüjüm edip öldüğünü göçüren bombaçylar iki doğan Halid bilen Ibrahim el-Bakrawi. Gize şäheriň tarihi iskwerine ýüllerçe adam ýonanyp ölenleriň hatyrasyna şem ýakyp gul goýdular. Hüjümlerden sonra Belgiýanyň resmileri hawpsuzlyk derejesini ýokarlandyryp, tutuş ýurtda gözleg işleri ýola goýuldy. Aýdyşyna görä partlamalarda 180'den adak adam yaralanypdyr. Saglygy goraýyş ministeri Maggie de Blok yaralanlaryň köpüsiniň agyr ýagdaýdadygyny aýtdy. Belgiýanyň hawpsuzlyk gullaklarynyň ýurdun paýtagtynyň Şerbek bölegine ençeme öýü döküp, partlaýjy madda we İslam döwletiniň baýdagyny tapandygy aýdylýar. İslam döwletiniň bir websaýty hüjümi amala aşyranlar halifatyň esgerleri diýdi. İslam döwleti bilen iltejekli Amok habar agentligi bomba hüjümlerini partlaýjy goşoklar we beýleki enjamlar bilen İslam döwletiniň següşçileri amala aşyrdylar. Olar Belgiýanyň paýtagty Brüsseliň merkezinde bir airport bilen merkezi metro istansiýasyny nişana aldylar diýip jogapkärçiligi İslam döwletiniň öz üstüne alýandygyny bildirdi. Amerikanyň prezidenti Barack Obama begüne adamlara karşı edilen elhenç hüjümi ýadgardy. Ýewropa Birleşiginiň liderleri hem gahargadap bildirip, Şwesiýanyň premier ministeri hüjümleri demokratik Ýewropanyň garşysyna gönüktirilen hüjüm diýip adlandyrdy. Ýewropa Birleşiginiň prezidenti Donald Tusk bu hüjümler ýigrenç we zorluga gulluk edýän terroristleriň aslynyň pesligini görkezýän alamat diýdi. İnternette yerleştirilen suratlarda airportda dargan weýrançylykly sahnalar görkezilýär. 22 Mart'ta bolan partlamalar Paris hüjümlerine eli bar diýip guman edilýän Salih Abdeslam tutulanyň 4 gün soň boldy. Brüsseliň şäher hakimi Ivan Meyer airportda 14 adamyň ölendigini we 81 adamyň yaralanandygyny habar berdi. Beýleki habarlarda bolsa ol ýerde ölenleriň sany 11 diýip berilýär. Meyeriň bildirmegine göre metro istansiýasynda bolan partlamada hem adamdan 20 adam ölüp 106 adam yaralanypdyr. Bularyň arasynda 17 adam agyr yaraly. Brüsselde bolan hüjümler kahar gadap töredip dünýä liderleri raýdaşlyk bildirdiler. Olan bilen geçirilen gysgly duşlukdan soň Fransiýanyň premier ministeri Manuel Valls biz uruşda, biz soňky bir näçe aýlykda Ýewropada uruş hüjümlerine sebäp edildik diýdi. Ýigrençi hüjümler terrorizme garşy aýgytlyk bilen garşylanmaly diýip hem Germaniýanyň kansleri Angela Merkel aýtdy. Britaniýanyň premier ministeri David Cameron biz bu terroristleriň ýeňiş kazanmagyna asla ýol bermeris diýdi. Hormatly dinleyijiler, Germaniýada habarçymyz Aral Pergüşden maglumatyny dinlediňiz.
Gepleyer Adatlyk radiosu. Habarlar günneligimizden diýersiňiz. Inniki söhbetimiz türkmen owgan serhedindäki ýagdaýlar barasynda. Soňky ýyl bolşan habarlara görä Batky welaýatynda Demirgazy Owganstanyň türkmen serhedinde goly ýerlerinde käwr strategik nokatlar ýaragly jeňçileriň eline geçipdir. Eýsem bu ýagdaý ne derejede çynlykka bolup biler? Soňky maglumatlar habarçymyz Şaýmerdan uly Muratdan alalyň. Badagys welaýatynda Awgan güýçleri arada jeňçilere garşy harby operasiýa geçiripdi. Ýöne welaýatyň Luleysiýa we Bendihadak atly sebitleri ýene jeňçileriň kontrolyna geçipdir. Badagys welaýatynyň polisiýasynyň başlygy General Abdurrahman Tajiň aýdyşyça welaýatyň Abi Kemeri atly etrafynda jeňçilere garşy 17 güllep harbi operasiya geçirilipdir. Emma Awgan güýçleri ýygyna çekilenden soňra etrafyň Luleysiýa we Bendihadak atly regionlary ýene jeňçileriň eline geçdi. Welaýatyň Balamurgap, Muqur atly etraflarynda da jeňçiler hereket edýär dep Taj aýtdy. Badagys welaýatynyň üç etrafy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda da jeňçileriň yerleşendigini yerli resmiler aýdýar. Badagys welaýatynyň hakiminiň orunmasary Fayz Muhammed Mirzazada jeňçilere garşy ýene harby çäre geçirmek üçin taýýarlygyny görülýändigini aýtdy. Badagys welaýatynda jeňçileriň güýçlüligini welaýatyň yerli geňeşiniň deputatlary aýdýar. Badagys welaýatynyň paýtagty Galaynow şäherine de jeňçileriň howpawandyrýanyny habar berýär. Badagys welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy deputat Haji Muhammed Nasir Nazarynyň Azatlyk radiosyna aýdyşyna garanda Türkmen-Awgan serhedine jeňçiler iýeçilik edýär. Olaryň arasynda daşary ýurtly militanlar bar. Türkmenistan harici Taliban da bu mantıqa has. Mart mukammal disti Taliban tamam. Gormaç etrafından başlap Kuşkone etrafına çelli Türkmen-Awgan serhediniň çäginde jeňçiler hereket edýär. Awganistan tarapdan bolsa serhed goragçylary ýok. Diňe Marçak regionunda Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda Awgan güýçleriniň 1-2 harby postlary bar. Ondan başga tutuş Türkmen-Awgan serhediniň boýuna Taliban iýeçilik edýär dep deputat aýtdy. Moraçok postoy serhedi u marzyky kurmaç sürümüşe toba. Türkmenistandan Badagys welaýatyna elektrik tuğuny ibermegem gözüňünde tutulupdy. Ýöne elektrik geçirjisiniň gurulşyna Taliban ruhsat bermedi. Herat welaýatynyň Türkmenistan bilen serhetleşen etraflarynda jeňçiler toplanypdyr. Welaýatyň polisiýasynyň başlygy General Rozi Kuşkone etrafynda ýagdaýyň dartgyllygyny aýtdy. Kuşkone etrafyndan jeňçileriň welaýatyň böleki etraflaryna hem Harar şäherine we hem Salýanyny General Rozi öňe sürdi. Welaýatyň şinden atly etrafynda hem howpsuzlyk şertleriniň yaramazdygyny general ma'lum etdi. در شمال شرق کوشی کنند نیا کرده بتانم در جنوب şinden peşim. Herat welaýatynyň şinden atly etrafynda Talibanyň iki toparynyň arasynda özara çaknaşygam ýüze çykdy. Uruşda 300 goly adam iki tarapdan helak boldy. Ölen we yaralananlaryň arasynda ayal we çağalaryň bardygyny yerli resmiler aýdýar. Jeňçileriň iki toparam öz bir-biriniň malemlegini talap alypdyr we üý jaýyny weýran edipdir. Şaýmerdan uly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Owganstanyň Türkmenistana geçelim. Mar welaýatynda gök bazary ýykylýar. Bu soňky döwürde ýykylan bazarlaryň diňe biri bolup dükän eýleri ýitiren iş ýerlerine derek ne iş ýerine de kompensasiýa bilen üpçün ediljege çalym edýär. Bu bazaryň gözgyny ýagdaýy bilen tanışmak üçin Azatlyk radiosynyň web-saýtynda çap edilen suratlar synlap bilersiňiz. Şeýle-de habarçymyz Örekşen Çaryf wakanyň bolýan ýerinden ýörüýte maglumat taýýarlady. Indi şol maglumaty bilelikde dinläýin. Soňky bir kunlukda Maryanyň gök bazary ýapylyp, onuň daşy haýat bilen gurşaldy. Bazaryň içinde bolsa guruluşyk tehnikalary getirilip, käwr guruluşyk işleri alınıp barylýar. Resmiler bu ýerde nähili işleriň geçirilendiği barada häzirlikçe halk köpçüligine hiç hili maglumat bermeýärler. Emma ýyl arasyndaky gurrunlardan çen tutulsa, bu bazar rekonstruksiýa edilýärmiş. Şeýle-de bu ýerde uly sowda merkeziniň guruljakdygyny aýdýanlar hem bar. Ýöne resmiler bolsa bu guruluşyň haçan gutarjagy hakda hem takyk maglumat bermeýärler. Adatça daşy haýat bilen gurşalan guruluşyk obyektlerinde nähili işleriň alınıp barylýandygy, guruluşyň kim tarapyndan amala aşyrylýandygy, guruluşyň gutarjak teneleri barada ýazylan plakatlar asylýar. Emma gök bazaryň daşynda munyň ýaly plakatlar hem göze ilmeýär. Emma göze ilýän ýagdaý bolsa häzirki wagtda öňkü gyzgalanly sowdalardan nam nişanyň galmanlygy, bazaryň içiniň boş bolmagydyr. Bazaryň öňkü sowdagarlar bolsa tapan ýerine göçýärler. Olaryň köpçülik bolup
baryan yerler bolsa marynyň içinde kemeri, güneş, läle, daryaly bazarlar. Emma häzirki döwürde ol ýerde hem dukanlaryň gyçylygy emele gelipdir. Bu hem sowda nokatlarynyň arendasynyň galmagyna we yer tapyp bilmedik sowdagarlaryň bolsa sowda satygy keminden wagtlaýyn möhlet boýunça toktatmagyna getiripdir. Marynyň Gök bazary şäheriň merkezinde bolan soň iň gelim gidimli bazarlaryň biri diýilip hasaplanýardy. Şeýlelikde bu ýagdaý uly ile hem öz täsirini ýetirýär. Şol bir wagtyň özünde de bu bazar onlarça maşgalanyň eklen şeşmesi bolup hyzmat edýärdi. Şu sebäpden bu bazaryň ýapylmagy diňe satyjylar däl, alyjylary hem alada goýdy. Sowdagarlar kynlyk bilen ýola goýan sowda satygyny doly ýatyryp täzeden başlamaly boldular. Dukanlaryny ýapmak üçin hem sowdagarlara diňe 4-5 gün möhlet berilipdir. Başda bazary boşaltmaly, bazar ýapylýar diýen gurrunlar ýaýrady. Emma soňundan gözäçiler gelip bir hepdäniň içinde bazary boşaltmaly diýdiler. Bu habary eşitip gaty gynandym. Men bu ýere $15,000 berip 5-6 aýlykda elden satyn aldym. Indem özüni ödemänkä boşaltmaly boldum diýip özüni bayram diýip tanadan 35 ýaşlaryndaky sowdagar aýdýar. Bu bazaryň içindäki sowdagarlaryň hiç birine de kompensasiýa ýa bolmasa başga bazarlardan täze sowda nokatlary berilmändir. Bu ýagdaý bayram ýaly onlarça sowdagaryň $10,000 ýetkisine sebäp bolupdyr. Emma yerli administrasiýa bolsa ýetki meselesinde sowdagarlaryň günälidigini aýdýar. Adynyň agdalmazlygyny soran bazaryň öňki şäherlerinden biri Azatlyk radiosyna bu arada şeýle urrun berdi. Bazar administrasiýasy sowdagarlara nähilidir bir kompensasiýa tölemäge borçlu däl. Sebäbi bazaryň içindäki sowda nokatlary sowdagarlara kreýine berilýär. Emma sowdagarlar öz aralaşyk bilen bu ýerdäki sowda nokatlaryny ýokary bahadan satýarlar diýip bazar administrasiýasynyň öňki şäher aýdýar. Bu ýagdaý kimiň jogapkärdigine garamazdan sowdagarlaryň ýetkisi bir ýana bazaryň näwellik waly hem olary alada goýýar. Sebäbi bazaryň bundan meýlek ulanşyga berilip berilmejegi barada hem kelam agyrsy aýdylmaýar. Bu bazarda 100-150 aralygynda sowda nokady bardy. Hormatly dinleýijiler, marda habarçymyz Röwşen Çaryýew dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şu ýerde Prezident Berdimuhammedowyň täze kitabyny okumak isleýärsiňizmi diýen soraw bilen açylan forma bilen teswirleriň hem käbir bilen tanyşyp geçeliň. Dogurçylyk atly okujymyz birinji halkyny eklesin, türkmeni krizisten çykarsyn, ondan kitabyny okar diýip ýazypdyr. Gurban atly okujymyz bolsa bu soraga ýok we ýene de ýok diýip jogap beripdir. Gaharjan atly okujymyz bolsa prezident, rejissor, ministrler, artist, uly işgärler çopan diýip ýazypdyr. Daýy atly okujymyz bolsa prezidentiň işi çay kitaby ýazmakmy ýa-da ýolbaşçylyk etmekmi diýip soraýar we eger çaýlar gowurýan bolsa bir çaýhanasyň, çaý satsyn. Biz garajdanlar çaýçy, aşpezler, hakyky lider isleýär diýip sözüni jemleýär. Hormatly dinleýijiler, bu teswirler elbetde kän, olar dogry okumak üçin Azatlygyň web saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna girin. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Indiki söhbetimiz Türkmen bazarynyň geçkinlik haritlarynyň biri Çilim marasyna. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurda temmäki önümlerini getirmegi we satmagyň ähli ýaryny diňe sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berdi. Şol wagtda ýurtda eýem Çilimiň ardaly haritdy, hatda onuň para, pul ýerine hem kabul edilýänini gaýdalýar. Türkmenistany Çilim kontrabandasy üçin ýyl kesilen öňkü tutsaw, Gadag raýaty Erik Supuşowyň Türkmenistanyň alternativ habarlar çap edýän gurama aýtmagyna görä, Türkmenistana barýan ýük maşynlarynyň sürüjüleri ol ýerde para bermek üçin ýanlaryna köp çilim alýarlar. Вот мы на это $100, $200 мы покупали сигарет, чтобы раздать там, да, вот в большом количестве, да, вот получится, например, чтобы до конца доехать и обратно выехать. Hem täze kararyň nähil netijeleri bolup biler. Biz bu arada bir adam Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Indi şol söhbeti bilelikde dinläliň. Amanmurat Türkmenistanyň prezidenti anyny temmäki önümleriniň ýurda getirilmeginiň we sowdasynyň ähli ýaryny diňe sowda we daşary aragatnaşyklar ministrligine berdi. Ýagny şeýle karary gol çekdi. Siziň pikiriňizçe bu karar näme aňladýar? Ýurtda son aýlarda kabul edilýän kararlar ähli zady döwlet gözlegçiligini güýçlendirmäge, döwlet monopoliýasyny has güýçlendirmäge gönükdirilýän. Temmäki önümlerini ýurda getirmek, oňa sertifikat bermek, satwy çykarmak bilen bagly kabul edilen kararlar bu men ýöňde aýdan ýagdaýym bilen bagly ýöne bir taraply agyrky netijesi hasaplanmady. Ädimler
Aman Murat, sizni hasaplanmadyk ädimler diýdiňiz. Munuň bilen näme gözeňde tutýaňyz? Temmäk önümler bilen bağlı kararlar, daşary ýurt valyutasy bilen girdilýän çäklendirmeler we beýlekler ahyrky netijede kiçi biznesiň tozmagyna getirir. Men ýa-ni öňde haraplanmadyk ädim diýenimde şunu gözeňde tutdum. Inni aman Murat, bir tarapdan hökümet şu kiçi biznese telekeçiligi gollaw berýändigini aýdýar, ikinji tarapdan hem siz monopoliýa girýär diýäňiz. Bu ýerde bir gapma garşylyk ýokmy? Buň soňy nähil netije berer? Kabul edilen kararlar yurtda iş urulary, hususy dukan eýlerine urulýan uluzarwat bir temmäki sowda babatynda da hutçeýle sebäbi iş urular, hususy dukan eýleri daşary ýurtlardan aslan ýagdaýda temmäki önümlerini getirmäge bolan hukuklaryny ýitirdiler. Şeýle hem öz dukanlaryny asasan temmäki önümlerini satmaga bolan hukuklaryny ýitirdiler. Bir eýen dukanlaryň köpüsine urulan maliýe zarwasy bizne bir dukanlardan eýsen çilimkeşlere de ödünün täsirini ýetirýär. Aman Murat, benim çilimkeşlige garşy görüşüm çägine ädilen peýdaly ädim bolup bilmezmi? Şunukda aýnalardan heredilenine näme aýdyp biljek? Bir peýdaly ädim bolup biler ýöne üstlenlik bädi, onda da çilimkeşlik ýaly bir adamda bir ýennige urulan bädi, bir kadagarlyk bilen aradan aýryp bolanok. Şol daşary ýurtdan getirilýän temmäki önümleriniň ählisi bir çilimkeşlerin ählisiniň çilme olan islerini kanaatlandyrmaýar, olar çilmeň hiýeriniň kesliginden beýrenýärler. Şonuň üçin isler hem de ýurtda çilimin garawabary, ýeňatdy gizlin sowdasy barha mewzuya sebäbi ýurdun başyndan getirilýän ýokary hiýerli temmäki önümler Edilşuň Türkmenistanyna Merkez Bankyň kesiplen nyrky ümmeti bilen hazatlanan ol 15-16 dollara durýar. Ya başga bir ýagda ýurdun başyna giden adam öz hajat üçin 2 çilmi ýagny 20 manat çilmi getirip bilýärdi. Inni olam 10 etde araldyly, ýagny daşary ýurda giden adam bary 2 manat çilmi gelip bilýär. Aman Murat, bir ýagda jemgyýetde nähil pikir döredýär, jemgyýetçilikde? Bir jemgyýetde gapmagarçylykly pikirler döredýär. Meselem çilimkeşleriň belli bir bölegi aýdýar. Çilim çekip başbolorluk eden ağır cinayet edýän ýok. Näme üçin ağır cinayetin göz başynda durýan, ağır cinayeti sebäp bolýan spirtli içkiler babatynda şeýle berip gözükýär ýok diýerler. Öz sowallaryna da özleri jogap berýärler. Ine olan jogaby sebäbi ýurtda arak çakır zawodlarynyň ensemesi bar. Olaryň ählisi döwlet eýçiligini, döwlet öz büdjetine berýän girdeden kesilmek istemeye diýerler. Garaşylýar gapma garşylykly pikirler jemgyýetde gündäginden köperip barýar. Aman Murat, bu Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gurrunňyz üçin köp sag bolun. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Aman Murat bu gaýflen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bir ýagdaý bardy, bu mesele bardy. Sizde nähili pikir bar? Bu arada öz pikirleriňizi, bellikleriniňizi, garaýşlaryňyzy Azat Habar Nokot.com'un üstü bilen, web saytymyzyň üstü bilen, sosial ulgamlarda sahypalarymyzyň üstü bilen aýdyp beýlekler bilen paýlaşyp bilersiňiz. Türkmen raýatlarynyň käbir ýurt içinden çözülmeýän sosial meseleleriň çözgüdini gözläp, Käte Azatlyk radiosyna interwiu berýär. Marw welaýatynyň Serhedabad etrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşiginden özüni Agajuma diýip tanadan raýat hem şeýle söhbetdeşlikden soň özüne owa ýaşurlarynyň maslahat töwerler bilen gelendigini aýdýar. Yerli habarçymyz Soltan Açylowa Agajuma bilen bu arada ýürüýte söhbetdeşlik geçirdi. Inni şol söhbeti bileripde dinlädiň hormatly dinleyijiler. Halkyň agyrly meseleleri barada, öz meselesi barada Azatlyk radiosyna ýüz tutup, radioda çykyş etmäge ymtylýan raýatlara Türkmenistanda häkimlikler tarapyndan türlü basyşlar görkezilýändigi barada maglumatlar bar. Sizem käbir meseleler barada radioda öz pikiriňizi aýtmaga isleg bildiren dinleyijilerden biri. Siziň bilen bagly nähili basyşlar ýüz berýär? O meňem şu çykyşym Azatlyk radiosynda goýberlen soň ýaşap oturan ýerimiň Geňeşiň başlygy dile arçyn bir 3-4 sany ýaşulyny alyp geldi öýmede owaň Avreli ýaşullary bar, onuň etrawyň imamy bar. Solara geldi men öýmede onuň soň goýa aýsaň diýip töwerler diýen ýaly aýtdylar.
so adatda çıkış etmeyen koy dediler. O zaman ben bunlara aittim, ben dedim, yoldan çıkış edilen oksa dedim adam, canlı yani etinden ötüsün bunu, etilen son aydılıyor sodatlar dedim. Hi beyle de çıkkıntı, beyle de ağır yağday oğum dedim, ben dedim buna para horluk var da aitsam ya yalanmış o dedim, ya da yol meseleler var da ya hem ehli meselelerini koyuyorsan, işe yerleşecek olsan para vermeli diye aytayan dedim, işsizlik var dedim. Sodatlar yalan mı ya, ben töhmet aydiyam desem, yo aydiyan atlan bari doğru onu, son bizim dögületimize yaran oksol siyasata ters geliyor son için, bizim sana sonra ait koyu olsun, etip maslahat beriyas deydiler bana. Eni şol diňe maslahat bilen çäklendilermi ya bolmasa size bir korkutmak ýoluny ulandylarmy? Hawa şolun içinde biri aýtdym, onuň ahir soň sen bizim töwellämizi alsaňa gowur diýeni, biz seni gowuramy soň aýdýas diýdiler. Bana bir ýyl hop demeden gurrunlarym aýdan boldy. Onda da menem han görber ýatda dedim, men şu wagtda sega şonu dedim goýmakçy dep, häzirlikçe dedim. Soňam gidip, so gelen adamlar so top bilen barpdyrlar, men inimi oýna barp, o tagtawalarda dogonumma. O taýda da şolar ýaly gurrun etdiler, ağaň şolar ýaly çykyş etdi, onu son goýdurmaly, her zat etmeli, bes etdirmeli diýip aýdypdyrlar. Ondan olam gelip maňa bir geden gurrunlar aýtdy. Ola şolar ýaly her hili ýollar ulanjak bolýarlar, şu wagt men ýaňy bir kere çykyş etdim bolýam. Ýanky gelen adamlaryň içinde nähilek ýaşullar bar? Men öýme gelen adamlar so bira sol owaň arçyny keňeşiň başlygy, ondan bir goňşawadan ýaşulsy diýip at berilen adam bar. Ondan sol halk maslahatyna gatnap ýören biri bar. Başga da bir adam bar, aýly gurruna ökterek, olam bir arasa adam o. Şolar esasy 4 sany ýaşulyň şolar geldi, şol adamlar gelenler. Organ işgärlerinden goşulan adam bolmadymy? Yo, häzirlikçe şolardan gelen ýok, men öýme. Siziň pikiriňiz nälik? Şu adamlar şolar özleri siziň bilen şuňalyk maslahat geçirmäne gelendirler diýip pikir etdiňizmi ýa bolmasa şolar ulanýarlar diýip pikir etdiňizmi? Men şolary uro diýerler, hadi pikir etdim şolaryň özlerine de aýtdym, aýyr soň men siz dedim özüňiz gelmejeňizi bilýän, men dedim bir uro diýendir diýip aýtdym, ol ýok diýe, onu ýaly biz diýe sana ýöne maslahat geldik diýe başga biziň hiç nämämiz ýok diýdi. Siz özüňiziň näşe kemçilikler barada aýtdyňyz. Dogry maglumat beren, ýalan maglumat beremok diýenizde siziň şu pikiriňizde şu gelen ýaşullar nähile garadylar? Men ilk wagtda şolara aýtdym, men aýdýan zatlarym dedim, içinde bir ýekeje ýalan bolsa ýa men töhmet aýdyp goşýan bolsam özümden aýdyň dedim, men dedim, haly şu zatlar dedim, etimden ötüsün, eten soň öz başymdan geçen zatlar bar diýip mysallar getirip men aýdýan dedim. Hemme kişiň başynda bar şu zatlar, meselem okuw ýermek meselesi barada, işe ýermek meselesi, ikisem soň desden para aýatan. Şu zatlar ýalan bolsa aýdyň beriň diýsem, ýok dogry aýdýan diýip aýdýan zatdan gaty dogry diýär, ýöne diýär şol bizim döwletiň siýasatyna şol gawat gelen okşon aýtmaly däl diýär, şol adatlyk bilen kan aragatlasy etmeli däl diýär, şonu halan ok bizim döwletimiz, hökümetimiz diýär. Siziň öz pikiriňiz näme? Şu ýaşulyň maslahatyny almakçymy ýa bolmasa da şu açyk pikir garaýşyňyzy aýtmagy dowam etdirmekçimi? Men häzirki şonu özüm dowam etjek aýtjak, adam pahyr terhilada çekip tutap bilmeýär bilemok, iller pikir nähili. Men şu zatlary Türkmenistanda şu demokratiýany bolup taklamak, adamyň hak hukuklaryny deplemek diýip düşünýän özüm. Şu zatlary ýüze çykarmajak bolup basyp ýatyrjak bolum edýän hereketleri şu döwletiň siýasaty diýip düşünýän men şonu. Hormatly dinleyijiler, habarçymyz Soltan Açylywanyň marly agazyma bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Eýsem bu söhbetde aýdylan ýagdaýlar barada siz näme pikir edýäňiz? Bu barada bize pikirleriňizi ýazsaňyz hoşal bolarys. Şunun bilen Adatlyk radiosynyň habarlar gündelik programmasynyň ýene bir sanyny geçirip oturýarys. Onu Pragada studiýadan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Gepleşiklerimiz saatlara kesmek habarlar bilen ýazgyda gepleşiklerimiz bilen dowam etdirýär. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleyijiler.